Paýtagtda suw üpdünçülüğiniň ýagdaýy göz gynylygynda galýar. 29-njy iýun 2-nji iýul aralygynda Aşgabat şäheriniň Parahat etrapjasynda suw üpdünçülüğiniň ýaramazlaşanlygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Yerli ýaşaýjylar bu kynçylygyň häli şinni gaýtalanyp durýanlygyny aýdýarlar. Azatlyk radio tagdalýan mesele bilen bagly Aşgabat şäherinde ýaşaýan synçy Amamrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amamrat agy iýul aýynyň başynda Aşgabatda ýylatyň suw üpdünçligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýänligi barada maglumatlar peýda bolupdy. Häzirki wagtda şäherde suw üpdünçliginiň ýagdaýy nähili? Aşgabat şäherinde suw üpdünçligi ýylyň dowamyny aýtdy, ýylyň tomuz pastyny öňkünden peýda. Soňky wagtda Aşgabat şäherinde suw üpdünçlik öňküde könem zardanam has göz ýagdaýa düşdi. Suw her şunu kefilýär, meselem oňmur suski millet kefilýän wagtlaryň molýa aýdary iýul aýynyň satyryny Aşgabatyň gunnogor gunorta bölегinde 20 mikroýorlaryny 3 ýylyň dowamynda suw bolmady. Ýa-da beýleki kiçi etraplarda da gaýtalanyp durýar. Meselem şäheriň köne mikroýorlar bar, 11 han mikroýor bilerdi de şendan ýarym gaýtalanýar. Gara suwun üçinçilik ýyl berlisi gowlanaýmal bolýan. Şol gitdiňçe öňkünden gözüň ýagdaýa düşmek bilen dogry Aşgabatyň täze bölegi ýagny kaşan zaýry falan ezitin zaýry diýilýän zaýry falan bölegini suwun üçinçilik oňda diýse Aşgabatda ýerde ýaşaýjylar suwun ikram suw defrar şeýle bunlar tarapda tohunzy araya diýilýän suw defraryny melýän suwlar bilen ezitin zaýry hem de şoňa ýanaş gonsy mikroýorlar üçin edilýän gaglan gunnogor demirgaplarym bolsa Aşgabatyň gunnogoruna näkän taşýoronyň ýanyna suw defraryny ýa suwlanyp şeýle şöýrekde ýylyň ýagdaý kışyn ýaryň gaýtalanp yerli ýaşaýjylar suw üpdünçligi boýunça dörýän kynçylyklary nähili çykylyga tapýar. Degişli edaralar arz şikayet edýärlermi ýa özbaşlyk çäreleri görýärlermi? Adamlar degişli edaralara aýtdy, problemýasyny öz ýaşaýan etrap häkimligine Aşgabat suw edarasyny suwun üçinçiligiň gunnogundan peýdelýärligi tomhaýlary ondan sowady adamlaryň bir ýaşaýyş göranyny beýerden erbe täsir edýärligi hakynda azyk şikayet edýärler. O ýerden berilýän jogap ölmeşegim ýagdaýlary diýilýände bar ýa. Teknik sebäplere görä häzir wagtlar suw kesilýär, gaýratyň barar diýerler. Bir şendan 200-300 suw kesilende bunun dowamyny ýekeze suw çekýän maşyny iýerýär. Olam nüňläp adam şunu önür dermarlyk diýenler bolýar. Ondan adamlar özleri arz şikayetleriniň ýer kertmeýärligi üçin adamlar gününi saramal bolýar. Iň esas edilýän zadyň öňkü ýyllarda da bardy bolýan. 2018-nji ýylyň tomhaýyndan maşrap boldy. Ýaşaýyş kwartiralaryna suw sorjuna oturtmaklyk bir barha giňerme ýa ýa-da gönnün onu goňşy bolamyň ozaram salamdar suwun üçinçiligini hasam göbüň ýagdaýa getirýär.